Hemmeňe salam. Täze temamyz ähtimallyk temasy. Ähtimallygyň manysy islendik bir ýagdaýyň ýa-da islendik bir wakanyň ýüze çykma mümkinçiligini sanlyň üstü bilen aňlatmak. Inni mysal üçin diýeli, köplenç berilýän mysallar teňe ýokaryk oklanyňda iki tarapy bar. Bir tarapynyň meselem kelle tarapynyň gelme ähtimallygy ýa-da zarikler zyňylýar. 6 sany tarapy bolan zarikler zyňylan wagty meselem 3 tarapyň gelme ähtimallygy. Bu berilýän mysallarda şolar bilen başlasa da soňu bilen durmuşda ulanylýan temalara geçip gitdi. Nähili ýerlerde ulanyp bilinär meselem durmuşda esasy statistikaň kömegi bilen ulanylýar. Mysal üçin diýeli, banklarda ýa-da magazinlarda näçe sany kassa goýmaly. Şol kassa müşterileriň gelme ähtimallygy, näçe kassa goýlanda has girdejili bolar, sebäbi kassalarning işgärlerine de tölenýän üçin gelýän müşterini köp oçurda saklamajak şekilde iň optimal ýagdaýy tapmak üçin şu ähtimallykdagy kär formulalar ulanylýar da. Başga bir mysal berjek bolsak, svetoforlarda goýulan sekundlar şo ýerde ortaça näçe maşynyň geçme ähtimallygy bar. Şo ähtimallyga göre şo ýerde bir dykylşyk maşynlaryň bir dykylşygy emele gelmez ýaly näçe sekund svetoforda gyzyl ýanmaly, näçe sekund ýaşyl ýanmaly we şoňa meňdeş birgiden durmuşda köp ýerde ulanylýar. Onda näme başlalyň? Birinji sada görnüşlerden başlap soň bilen çalşyrmaş gitýär temamyz. Birinji düzgünimiz goşmak düzgünü. Indi şu ýerde A we B bir wagtyň özünde ýüze çykyp bilmeýän iki waka bolsa we A waka emsan ýol bilen ýüze çykyp bilýär, B waka ensan ýol bilen ýüze çykyp bilýän bolsa, onda A we B wakalarynyň ýüze çykma ähtimallygyny men hasaplanymda M goşmak N diýip hasaplaýan. Şu ýerde mysal berilen. Mysalda diýär, maral 2 sany zaly bolan kino zalda kino görmek isleýär. Zallaryň birinjisinde 3 türlü kino, ikinjisinde 4 türlü kino görmek mümkinçiligi bar bolsa, maralyň kino görmek üçin näçe ýol bar, ýani näçe varianty bar? Başgaça aýdanda näçe usul bilen şu ýerde maral kino görüp bilýär. Birinji zalymyz A diýip belläsek, ikinji zalymyzdan B bolsun. A zaldan men bir kino görüp bilýän, A1 görüp bilýän, ýa ikinji kinony görüp bilýän A2-ni, ýa-da üçüncü kinony görüp bilýän A3 diýeli oňa. B zalda 4 türlü kino görüp bilýän, onda muňa da B1 görüp bilýän, B2 görüp bilýän, B3 kinosyny görüp bilýän, birim B4 kinosyny görüp bilýän. Onda şolaň islendigi men üçin bir variant bolup durýar. Diýmek, näçe ýol bilen men görüp bilýän, jemi berde 3, berde 4, jemi 7. 7 usul bilen men şunu görüp bilýän. Indi goşmak usuly diýilmeginiň sebäbi men şunu başgaça 3 usul A zalda, B zalda göredi 4 tanak variantym bolan üçin jemi 7 diýip goşmak arkaly hasaplaýan. Ýene bir düzgün hatarlamak düzgünü. Indi berde aslında ýangy birazjyk dek geçdik oňa. Men aşakda hatarlak görkezden datlarym A1, A2, A3 diýip hasaplaýşymyz. Şu aşakda A1, A2, A3 diýip şolary hatarlamak başgaça aýdanda. Indi bu hatarlamagyň öz arasynda bir näçe görnüşleri bar. Ýöne hatarlamak, şahalaýyny hatarlamak, biram tablisa gurmak arkaly. Mysalyň üstü bilen seredeli. Murat 2 gapsy bolan kitapxana näçe görnüşde girip çykyp biler. 2 gapsy, ýani A we B gapsy bar diýip hasaplasak, şunu biz birinji usul bilen işlejek bolsak, hatarlamak, ýöne hatarlamak. A gapydan girýär, B gapydan çykýar diýeli, birinji ýagdaý. Ikinji ýagdaý A gapydan girýär, A gapydan çykýar. Üçüncü ýagdaý B gapydan girýär, A gapydan çykýar. Dördüncü ýagdaý B gapydan girýär, B gapydan çykýar. Diýmek, 4 sany ýagdaýymyz bar. Şo wurda men ikinji usul bilen görkezip bilen şahalaýyn diýeli. Onda A gapydan girýän, A gapydan B gapydan çykyp bilýän, A gapydan girýän soň ýene A gapydan çykyp bilýän. İkinji ýagdaý B gapydan girip A gapydan çykyp bilýän, B gapydan girip B gapydan çykyp bilýän. Iň soňky şu aşagdakylary sanan ýagdaýymda şolar meniň jogabym bolýar. Onu üçüncü usul bilen hem görkezil şowur mysaly.
A ýagdaý, B ýagdaý. Ýagdaý diýenim gapylar. A gapy, B gapy. Şeýle tablisa guran ýagdaýymyzda A bilen A bärik ýazýas. A bilen B. Şu ýerde ýazýanym birinjim settirinki, ikinji ýazýanymym sütün diýip hasaplasa, onda bärsi B'den girip A'dan çykýar, B'den girip B'den çykýar. Jemi näçe sanak variant boldy? 4 sanak variantym boldy. Indi şu mysallara seredeli 2, 5 we 9 sifirlen ulanıp näçe sany 2 welge san ýazyp bolar. Indi buny ýanky usullaryň islendik bir bilen çözüp bilýäs. Indi bärde mysal üçin diýelim, men tablisa gurmak usulyny peýdalanmak isleýän 2, 5, 9. Şeýle tablisamyz guran ýagdaýymyzda şurada bäriga ýazýas. 5, 9. Indi şol sanlardan biz 2 welge san ýasaýas. 2, 22. Indi setiri birinji ýazan ýagdaýymyzda 25, birim 29. Bärde 52, 55, 59. 92, 95, 99. Demek jemi näçe sanak 2 welge san ýasap bilýän ekenimin 9 sany 2 welge san ýasap bolýar şu 3 sifir ulanyp. Mysal B seresek, biziň alan 2 zarygyň ýüzünde duran sanlary goşanmazda netijeniň ýöneki san bolma ähtimallygy näçe? Bu aslında birazajyk öňe gidilen bir sorak bolup bolýar bärde ähtimally hasaplamak. Ýöne şonda da biz tablisa çyzan ýagdaýymyzda bize ýene-de aňsat bolýar. Şeýle tablisany çyzsak bir şu ýerde bir 2 zaryň 600 bolan üçin 6 sany ýazýas. 3, 4, 5, 6. Şeýle çyzýas. 1, 2, 3, 4, 5. Bärden hem çyzsak. Bulam 6 bolýar. Şunu gyşyrak bolýar. Onu şu ýerden 2 zyňalan 2 zaryk diýe, bula bir zarygymyz, bulam ikinji zarygymyz. Zyňan wagtymyzda birinji ýagdaý ikisinde de bir çykyp bilýär. Onu bize sorulýan zat netijeniň ýöneki san bolma ähtimallygy diýe. Onu netijeniň goşanmazda. Onu goşup şu ýerge ýazyp çykýar. İkisini goşdyk 2. 1 bilen 2-ni goşýas 3. 1 goşmak 3, 4. 1 goşmak 4, 5, 6, 7. 2 goşmak 1, 3. 2 goşmak 2, 4. 2 goşmak 3, 5, 6, 7, 8. 3 bilen 1 goşýas 4. 3 bilen 2-ni goşýas 5, 6, 7, 8, 9. Şu ýerden çyzaly. 4 bilen 1 goşdyk 5, 2-ni goşdyk 6, 7, 8, 9, 10. 5 bilen 1 goşýas 6, 7, 8, 9, 10, 11. 6 bilen 1 goşdyk 7, 8, 9, 10, 11, 12. Indi şu ýerde men jemi näçe sanak variantyma goşan ýagdaýymda 36 sany ýagdaý bar. 36 ýagdaý. Şularyň içinde näçe sanysy ýöneki san bolýar? Onuň daşyny gyzyl renk bilen belläli. 2 ýöneki san, 3 ýöneki san, 5 ýöneki san, 7, berdäki 7, 5, 3, 5, 7, 7, 5, berden 7, 11 alýas, 11, 7. Ýöneki san, diňe bir we özüne bölünýän sanlardy. Indi şulary sanap çykan ýagdaýymyzda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sanak san. Demek 36 sanak variantyň 15 sanysy 15 sanasynyň ýüze çykma ähtimallygy bar. Demek jogabymyz şu bolýar. Indi köpeltmek düzgünü, eger 2 waka bir wagtda ýüze çykyp bilýän bolsa, biz köpeltmek düzgünü ulanýas. Ýani goşmak düzgünü ýerde ulandyk. 2 waka bir wagtda ýüze çykyp bilmeýän bolsa ulanýardyk.
Mysala seredelim. Eger Ahmed'in 4 sany köýnegi, 3 sany balagy, 2 sany köşü bar bolsa, onda Ahmed näçe durul şekilde geyinip biler. Onda biz muny göni 4 köpeltmek 3 köpeltmek 2 diýip işläp bilýäs. 3 4-üň 12, 2 köpelsek 24. Diýmek Ahmed 24 şekilde, ütköşük şekilde geyinip bilýär. Mysalla seredýäs. 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 sifirlerin ulanıp näçe san 3 belgili san ýazyp bolar. Indi 3 belgili san ýazmak üçin birinciden şeýle bir A, B, C 3 belgili san diýip ýazaly. A'nyň ýerine näçe san gelip bilýär? 0 gelip bilmeýär. 1, 2, 3, 4, 5 san sifir gelip bilýär. A'nyň alyp biljek bahasy 5. 5 san bahany alyp bilýär, köpeltmek. B'niň alyp biljek bahasy 0 bolup bilýär bu gezek. Jemi 6 sifir goýup bilýän ýerine. C'niň ýerine näçe sifir goýup bilýän? 6 sifir goýup bilýän. Diýmek 6 5 30. 30 köpeltmek 6 180. Diýmek men şu sifirler ulanyp 180 sany 3 belgili san ýazyp bilýän. Mysal B'de ýokardaky sifirlerden bir sifiri ikinji gezek ulanmazlyk şerti bilen näçe sany 300-den kiçi we 5'e bölünýän 3 belgili san ýazyp bolar. Indi şeýle 3 belgili sanymyz A, B, C bolsun. Indi 300'den kiçi bolmagy üçin men A'nyň ýerine näçe san goýup bilýän? A'nyň ýerine 3'den kiçi san goýmaly bolýan. Onda 2 bolup bilýär, 1 bolup bilýär, 0 goýup bilemok. Diýmek 2 san sifir goýup bilýän men A'nyň ýerine. B'niň ýerine näçe sifir goýup bilýän? B men 300'üm üçinem, 5 üçinem hiç zat ütgödenok. 5 üçün men şertim näme? Soňky sifiriň ýa 0 ýa-da 5 bolmagy. Sebäbi sanyň soňky sifiri 0 ýa-da 5 gutarsa, 5'e galdyrsy bölünýär diýmek. Onda B üçün hiç zat tapagy dedenok. Ýöne C'niň hem alyp biljek bahasy diňe 2 baha we gaýtalanmazlyk şerti bilen diýilýär. Indi A 2 bahany alyp bilýän bolsa, B'niň alyp biljek bahasy näçe sanak baha 6 sifiriň 6 san bolup bilýär. Ýöne bize näme diýilipdir? Gaýtalanmazlyk şerti bilen. Onda iň azyndan bir sany men A we B üçin ulanan ýagdaýymda B'niň alyp biljek bahasy 4. 4 sany bolup bilýär. C'niň hem alyp biljek bahasy 2. Onda 2 4-üň 8, 2 8-üň 16. Diýmek men 300'den kiçi 5'e bölünýän 16 sanak san ýazyp bilýän.